Bir yhtylaf düşüpdir. Hanefi mezhepleriň arasynda. Nireden yhtylaf düşüpdir? Sebbabany gyýmazlasyna la ilahe illa diýjek bolsaň diýip, bir iddesi şeý diýipdir. Bir iddesi diýipdir, ýok, ol mekruh, ony etmeli däl diýipdir. Şol şol etmeli diýen adam ol güruh ilerik düşüpdir, Pakistan tarapa düşüpdir. Belläň, o taýdan bir zat gelse, siziňkä muwapyk däl, muhalyfdyr. Hiç wagt oňa ynanmaň, hiç aýdýan. Huzury kalp bolmaly diýip, ony gatyrak tutuberýär. Yhlasy ýok bilen huzury kalby ýok diýip gatyrak tutuberýändir ony. Huzury kalp, huzury kalby bolmasa adam agşama çenli radio tutup aç geljekmi? Gelişýärmi aýdýan zady? Kalby dogry bolanda gelip ýören adam, suw içmän, nahar iýmän, aç-suwsuz agşama çenli ybadat bolsun diýip, Hudaý Tagalaň razyçylygyny tapaýyn diýip edip ýören adama näme diýip at çakjak? Gelişýärmi bu zatlar? Men owalky tabşyrygy berýän zadym şi, beýleden gelenlerini hiç ygtykat etme. Ýüwükdir olar. Olar mydam gyzraga kan ýamanlap, Olar oňurgadan aýrylyp şeýdip ýörendir-hä olar. Olara nime etmäň, nirden, nirden çeşme alyp näme üçin şeýle bolýanlygyny men size bildirýärin-hä. Hetmen şolar bu taýyk at çapyp, Buharyň, Hywaň resmine at dakyp durjakdyr olar. Ebet ondan aýryljy bolmaz. Buharda, Hiwada zenana metjide barmaz, hiç. Öz haýatyndan çykmaz. Bir-de bazara çykmaz, hiç. Bolabilseňiz şoýalak boluň. Ýogsam bolmasa-da kefiňizi köpeltmäň diýip-däni aýdyp durmak siziň wezipäňiz demese-de tabşyrýaram-ha. Şöyle biliň-ha, olar Bir hili bir dini bozjak bolup duran bir zatdyr-ha. Ol Buharaň, ol Hywanyň merasiminden hiç aýrylmajak boluň, uly oňurga şol.